Dostlar DNA ve travına 4 san kamera kullanmana geldik. Üçüncüsü Gijundi Svitnoy 4 megapiksellik Dahua firmanın kameraları. Bir olsanim 360 gradus Gijundi Svitnoy bilen dışarı yurttan hem ses geliyor hem ses eşitbiliyor. 360'da şon yal vardır. Bularda deniz ses var, özelliği var. Dışarı yurttan dinleme. Şunun için arkayn havalaşıp bilýäňizler, kimde kim üýlerine ustanok etmek istese 360'lar ne şular ýaly bolýar dostlar. Edil aşağına çelle görüp bilýär. Kameran aşağına çelle 360 gradus bildiğiniz ne şu taýda telewizorda da görüşüňiz ýaly. Çatı korkuzluk telewizorda da 4 san kameranyň näle görýändigini dostlar. Bu telewizorda şular ýaly görünýär. Daşary ýurtda da arkayn baglap bilýäs. Näçe san telefon bolsa da baglap bolýar dostlar. Gijundi Svitnoy. Kime gerek olsa habarlaşınlar. Yerimiz Levap vilayetinde dostlar. Ustanokalar günde bolupdur. Arkayn habarlaşıp bilýäňiz işgärlerimiz esasanam öýlenden soň akşam ara köprak ustanok edýäs dostlar. Sähä hawalar ıssy bilýäňiz. Şonuň üçin 360'laryň aýlanyşyny görüp bilýäňiz. Arkayn telefondan joystick bilen ulanyp bilýäňiz dostlar. Edil telefondan hem şular ýaly 360 gradus arkayn aýlap bilýäňizler telefonuň üstüne. Hawalaşyňlar şu videonun soňunda şu taýda nomerymy goýup geçýändir dostlar. Sosial medialarymyza da abone olmayı unutmayın.